Ýykmaýan ärden. Hiç köňül şatlygy çykmaz bir köňül ýykmaýan ärden. Ýagşylyk tamasyny etmäň ýamanlyk çykmaýan ärden. Kimse ile beglik eder, bir jem bilen ýola gider kethudalyk ýyrak gider ýaman söz çekmeýän ärden. Ýagşy är il aýbyn açmaz. Göre bile haram içmez, ýaradan ýazygyn geçmez göz ýaşyn dökmeýän ärden. Eglenmez, eýýäm öwrüler. Zaman öter, nyrh çöwrüler, agyr döwletler aýrylar bir agza bakmaýan ärden. Goçaklara ýasaw güni. Gurda goýmaz şiraguny, pygamber bizar ýow güni ýoldaşa bakmaýan ärden. Öz-özünden akyl ýetmez. Akyllaryň sözüni tutmaz, ýoksullar ýok bolup gitmez, on iş derk etmeýän ärden. Magtymguly ýangyl öçgül, ýa lal otur, ýa dür saçgyl. Bir guýruksyz itdir gaçgyl, nesihat ýokmaýan ärden.